Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hormatly musulman doganlar, yakynda bidgatçy ahun tengliň okuwçysynyň videosunu ýaýradypdyrlar. Ol videoda mevlüt barada bir sur delilsiz zatlar gurulapdyr. Näme diýänini häzir aýdar sözde eşitdirers. Mevlüt barada öňem aýdyp gelýäs. Ýene de gaýtalap geçeliň. Belki birinji gezek dinlejek musulman doganlarymız bolar. Bidgatçylar Peygamberimiziň doglan gününe mevlüt diýerler we Peygamberimiziň doglan gününi, ýani mevlüdini belleýärler. Şol gün üýşýärler, saçak bezeýärler, goklaşyp goşga goýarlar, şygyr goýarlar we musulmanlaryň arasynda hususan din ilmi ýok ýa-da din ilmi gaty pes adamlaryň arasynda mevlüt barada Kur'an we sünneti ters inançlar we ýörelgeler ýaýradýarlar. We halka mevlüt bellemegi, ýani Peygamberimiziň doglan gününi bellemegi we ol gün saçak ýazyp üýşmegi farz, wajip ýa-da sünnet ýalydyp düşündirýärler. Öňsöre musulman doganlar farz, wajip ýa-da sünnet diýeni oklar, onu diýen bilmeýärler. Emma şeýle bir düşündirýärler, goýa mevlüt bellemek, Peygamberimiziň doglan gününi bellemek farz, wajip, sünnet ýaly ähmiýetli dip görkezýärler insanlara. Şol mevlüt okalýan ýerik bereket gelýär diýärler. Mevlüt okalýan ýerde pul goýsaň, soň şol puly äkdip asyl pullaryň arasyna goýsaň, şol hiç tükenmejek derejede köpelip durýar diýärler. We şol ýerde goýulan pula Peýgamber dilek edip durýar diýär, köpelip dursun diýip. We mevlüt okalýan ýere Peýgamberimiziň ruhy gelýär diýärler. Musulman doganlar gaýtalap aýdýan mevlüt okalýan ýere Peýgamberimiziň ruhy gelýär diýärler. Halka mevlüt bellemegi dogry we gerekli dip görkezmek üçin kän ýalan sözleýärler. We asly we esasy bolmaýan zatlary halka arasynda ýaýradýarlar. We mevlüt bellemegiň bidgatdygyny aýdýan musulmanlara Wahhabi diýip at takýarlar. Aslynda bular Peýgamberimizi gowwarmaýarlar diýärler. Hatda käbirleri mevlüt bellemeli däl diýen musulman doganlarymyza kapyr hem diýärler. Emma sada we bilmeýän adamlara mevlüt näme diýileni olar düşünýärler. Sadalaşdyryp aýdýarlar. Mevlüt diýmek diýe oturup Peýgamberimizi ýatlamak, Kur'an okumak, zikirden ibaret diýip şeýdip bir ýöne zat ýalyg edip görkezýärler. Aslynda bolsa musulman doganlar mevlüt barada bir sürü asly we esasy bolmaýan dine ters zatlary we ters ýörelgeleri ýaýradýarlar. Mysal üçin ölüp giden pirler näme diýe videosunda mevlüt diýeni 5 zatdan ibaret diýe. Allah'ın kelami, yani Kur'an-ı Kerim, Allah'ın zikri, Peygamber'e salavat, Peygamber'in tarifi ve dilek deyip aydiya. Ve izinlenem şeýle diye, şu 5 zat Kur'an bilen sabittir. Yani Kur'an'da bahdır şu zatlar diye. Kim mevlid doğru däl diýse, ünsör musulman doganlar ol bidgatçy pir diye. Kim mevlid doğru däl diýse, Kur'an doğru däl diýip dinden çykmagyna sebäp bolýar diye. Şu mevlid dinin 5 zatdan ibaret. Gözüm bayağı alim. Allah'ın kelamı oğlu Allah bilen tahammülü. Allah'ın zikri. Peygamber'e salavat. Peygamber'in tarifi dile. Şu beşi de Kur'an bilen sabit. Şu mevlüt doğru değil, Kur'an doğru değil, dine çıkma diyor bunu. Yani onu sorsanız mevlüt doğru däl diýen kişi kapyr diýip günaýdan okda aýlap aýdýar. Emma mundan dinleýänler şunuň şu gepini eşitenden soň ki bu adamyň Peýgambere deňe otyrlar, agzynda näme çyksa her diýen dogry diýip kabul edýärler. Şunuň şu gepini eşiten jahil bidgatçy soplar, soňra gidip mevlüt bellemel däl diýen musulmanlara bularyň arasynda käbirler, kapyram diýip ýörler musulman doganlar. Bir musulman kişi farzlary inkar etmese, halala haram ýa-da harama halal diýmese we şoňa beňleş kişini dinden çykarýan zat etmese, diýmese kapyr bolmaýar we oňa dinden çykdyň, dinden çykýan diýilmeýär musulman doganlar. Emma bular öz soňradan tapan bidgatlarynyň üstünde aýlap, şinde Kur'an we ol we bul we şonu inkar etdi, Kur'an inkar etdidir, dinden çykýar diýip buna diýen gepleri. Bunun diýişi diýjek bolsak musulman doganlar islendik bidgatyň gatdalynan Kur'an goşup, salawat goşup, izinlere mena şunuň şu diýeni diýip oturmaly. Ondan kimine biziň bidgatymyzy inkar etse, Kur'an inkar etdidir, zikir inkar etdidir, bu zatlar Kur'andan sabit diýip şeýdip islendik bidgata aklap boljak. Buň pikirlenişi ýalyk, buň düşünürşi ýalyk düşünürjek bolsak. Kur'an okumak üçin, zikir etmek üçin, salawat aýtmak üçin mevlüt gerek däl. Mevlütsiz hem ol amallar bar we bir musulmanyň etmeli amallary. Şonuň üçin bu zatlar öz bidgatlaryny aklamak üçin orta atýan bahanalar, sebäpler musulman doganlar. Mevlüt bellemek barada musulman doganlar, yani Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň doglan gününi bellemek barada Kur'an-ı Kerimde delil ýok. Sahih hadislerde Peýgamberimiziň sünnetinde delil ýok. Sahabalardan hiç biri Peygamberimizin doğulan gününü, mevlüdünü bellemendirler. Saçak yazıp, üyüşürüp, koşku kap şeydip şu bidgatçıların edişi yalak. Bu hili
doglan gün bellemek, mevlüt bellemek diýen zat sahabalaryň hiç birinden bize habar berilmeýär musulman doganlar. Ýa-da Peýgamberimiziň aýallary, musulmanlaryň eneleri bolýar. Hiç biri Peýgamberimiziň doglan gününi bellemändir. Peýgamberimiziň agtyklary Hasan we Husayn, Peýgamberimiziň ýani öz atalarynyň doglan gününi bellemändir. Ali, Fatıma, Gıyzi, öz doğan garnaşları, Ehli Beyti hiç bir Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mevlidini doglan gününi bellemändir. Peygamberimiz öz janyndan beter gowuran sahabalar, müňlerçe sahabalary hiç biri şul bidgatçylaryň diýişýärler. Peygamberimiň doglan gününi bellep, mevlid bellep, saçak bellep bu hirdatlar etmändirler. Yani Peygamberimiziň mevlidini doglan gününi selef-i salihin döwründe bellemändirler. Ondan sonra 4 mezhep imamlarımız gelýär. İmam Ebu Hanife, İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmed. Şular bütün ümmetin dinini şulardan öwrenýän kişileri. Şularyň hiç biriniň mevlid bellenligi barada hiç bir sahih we anyk dogry delil ýok elimizde. Ya bolmasa fiqh kitaplarymyzda şul imamlara ýönkap ýazylan kitaplaryň hiç birinde mevlid barada mevlid bellediler diýip habar berilmeýär. Ondan sonra hadis alimlerimiz geçipdir. İmam Buhari, İmam Müslim ýa-da başga da kän hadis ulamalarymız geçipdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini, hadislerini en gowy bilýän kişiler. Şularyň hiç biri mevlid bellenligi barada edeni işleri, aýdan sözleri bize habar berilmeýär kitaplarymyzda. Dinimiz İslamda musulman doganlar Peygamberimiziň doglan gününi, mevlidini bellemek diýip asla doglan gün bellemek diýen ýörelge düşünje ýok dinimizde. Eger Peygamberimiziň doglan gününi bellemegiň, mevlid bellemegiň Kur'an-ı Kerimde delil bolan bolsady, onda mevlid bellemek farz bolardy. Eger Peygamberimiziň sünnetinden, sahabalardan delil bolan bolsady, onda sünnet bolardy. Emma hiç kim mevlid bellemek farz, wajib, sünnet diýip başarmaýar. Ve aslında Peygamberiň doglan gününi bellemeli diýen düşünjäni birinji orta atan Hristiýanlardyr. Elbette Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemiň del İsa Peýgamberimiziň doglan gününi belleýär olar. Yani Peýgamberiň doglan günü bellenilmeli diýen düşünjäni birinji orta atan Hristiýanlardyr. We olar İsa Peýgamberiň aleyhisselamyň doglan gününi belleýärler. Özüne musulman diýenleriň içinde musulman doganlar mevlid bellep başlanlar tarihte Mısırda ýaşap geçen Şiğalaryň bir şahasy bolan Fatymy fırkasydyr. Fatymiler diýilýär. Bir sekte, fırka ýolun azan. Tarihte birinji Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellemin mevlidini bellep başlan şolar. 6 sany mevlid oýlap tapýarlar. Peýgamberimiziň doglan güni, Ali radiyallahu anhyň, Fatyma radiyallahu anhyň, Hasan Husaýnyň, Peýgamberimiziň agtyklary şol döwürki padşaň doglan gününi mevlidini belleýärler. We musulmanlaryň içinde özüne musulman diýenleriň içinde birinji bilen şu ýörelgän başlan kişiler şolardyr, Fatymy şiğalardyr. O şol günlerde şowkun şatlyk edip süýjü köke paýlap mevlid belleýärler olar. Fatymylar barada ýazyp geçen tarihçiler aýdýarlar, bular bir akidasy bozuk dogry ýoldan azan sahabalara söýgän kişiler, Fatymy diýilen fırka. Bu öz inançlaryna musulmanlyk, hristiýanlyk bilen garym gatym edip şeýdip özleri şu bir täze ýol döreden kişiler digini tarihçilerimiz kitaplarynda bellep geçýärler. Olaryň musulman doganlar Fatymylaryň Mısırdaky hristiýanlaryň İsa aleyhisselamyň doglan gününi belleýişlerini görüp şolardan täsirlenip orta atan bolmaklar ähtimaldir mevlidi. Netijede musulman doganlar Peýgamberiň doglan gününi bellemeli diýen pikiriň asly hristiýanlardan ortaya çykýar. Ýagny İsa Peýgamberiň aleyhisselamyň doglan gününi belleýärler. Peýgamberimiziň doglan gününi bellemeli diýen düşünjäni orta atan bolsa Fatymy şiğalardyr. Sünniýleriň içinde birinji bilen mevlid bellep başlan Iragyň Erbil şäherine ýaşap geçen bir padşa bolýar, şol bellep başlaýar. O şeýdem bidgatçy soplar alyp götürýärler. Şuň kunna hem şol işi, şol bidgaty rowajlandyryp ýören bidgatçy soplardyr. Kur'an sünnetde selef salihin wagtynda 4 mezhep imamlarymyz wagtynda mevlid diýip doglan gün bellemek ýörelgesi ýokdur. Buny, yani selef salihin 4 mezhep imamlarymyzyň döwründe mevlidin ýokdugyny, bu ýörelgen ýokdugyny daşary ýurtdaky bidgatçylarym kabul edýärler. Dogry diýä, sonradan ortaya çykan zat Fatymylaryň tapan zaty diýärler. Emma biziň içimizdäki bu bidgatçy soplar halkyň bilimsizliginden peýdalanyp näme diýärler? Kur'an inen bäri mevlid ba, mevlidin Kur'andan delili ba, hadisden delili ba, sahabalar mevlid belläpdir, mezhep imamlarymyz mevlid belläpdir diýip olaryň adyndan düzülen toslama gepler ýaýradýarlar. Indi musulman doganlar bu ýaýradylan video barada aýtsak, ol kişi diýä, ol videoda şol 4 minutdan köpräk video. Şonuň içinde öňe sürýän zatlary, toy edende mevlid okasaň, şol ýere Allah Taala bereket berer, çağalar gowy bolar diýe.
Ekin ekende o ekin yığınandan sonra mevlüt okasan kän peydasy bolýa diýe. Sadakalar mevlüt bilen bezen diýe. Wa ensarın musulman doganlar wa ol kişi mevlüt okalyan yerlere Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem ruhu gelýär diýe. Wa gepine dowam edýär, mevlüt okalanna saçaga zatlar çykarylýar. Süýjü köke kişmiş nohut we şoňa meňzeş zatlar çykarylýar, sizem çykaryp goýun diýe. Näme goýsaň şoňa, ýani mevlütde näme goýsaň, şoňa mevlüt okasaň, Peygamberimiz gelenne şoňa rahmet döküler diýe. Bir adam şol süýjü kökeden alyp ihlas bilen ise, jany näsag bolsa, şoňa şifa bolar diýipdir diýe. Gepini öňsürsäňiz musulmanlar onlar diýipdir diýe. Emma kim diýe, nirde diýe, haýsy kitapda diýe, haýsy ähli sünnet alymyň diýe, onu aýtmaýar. Delil zat ýok gepinde. Bir adam şol süýjü kökeden alyp ihlas bilen ise, jany näsag bolsa şoňa şifa bolar diýipdir. Sebäbi şoňa bereket döküldi, Peygamberimiz geldi, bereket döküldi diýe. Ya bir geliniň çagasy bolmasa, şondan alyp ise ihlas bilen arasa ýürek bilen çagan bolar, niyeti bilen ise çagasy galyp biler diýipdir diýe. Ya da bir adam su goýup okatsa, soňam şol suwy akidip joýalaryna, ekinine dökse, şonuň ekini iýlen ýetgeşik bolar diýipdir. Indi buňa önsörüň musulman doganlar hasam geň zat aýdýar. Yine cemaatler bize hasam gerek zat, kulagyňyza diýär ýok zat, bir adam şol okalyan yere pul goýsa, ýani mevlüt okalyan ýerik pul goýsa, 5 manat, 10, 100 miň manatdyr diýär. Her kim öz öňüne goýsa da bolýar diýen, orta jemläp goýmak şert däl, her kim öz öňüne çykaryp goýsa da bolýar. Şol pula Hudaýyň rahmeti, bereketi siňer. Peygamberimiz gelen üçin, ruhu gelen üçin, önsörüň musulman doganlar ruhu gelen üçin diýär. Şol puluňam akidip hazynasynyň düýbüne, seyfiniň düýbüne goýsa, hiç haçan şol pul gutarmaz, eýsilmez diýipdir. Gutarjak ýalakdyr, ýene üstüne geler durar. Hay pulum azally diýip diýär, gamgyn bolar, ýene geler durar, nirden geleninem bilmez diýär. Şol pula Peygamberiň bereketi siňer durar we Allah Taala'dan diler durar diýär. Meniň bereketim siňen pulu hiç kemeltme diýip diler durar diýär. Ya da bir adam şol kökeden ise, ýani mevlütde goýulan, saçaga goýulan kökeden ise, köke aýdar diýen, önsörüň musulman doganlar kökany guruladyp başlady bu adam. Köke aýdar diýär, ey bar Hudaýa, şu adamyň aşgazanyna te günasyny geçýänçe ediljek gel diýermiş. Ondan Hudaý Taala da köke diýermiş. Ey köke, men şol adamyň hemme günasyny geçdim diýenden sonra ondan köke ediler diýär. Önsörüň musulman doganlar köke bilen Allah Taalany gurlaşdyryp, Allah Taalaň adyndan jogap berip, nirde bunyň delili? Yani Allah gorkuýuňyz ýokmy siziň? Kabra da girmeli bolarsyňyz, Allahyň öňüne dikilip jogap bermeli bolarsyňyz. Bir ýönekäý bir insanyň diýmedik zadyny diýdi diýip gurlatmak töhmet bolup dur. Allah Taalany gurladyp oturýarsyň sen. Köke bilen Allah Taalany gurlaşdyryp oturýarsyň. Oňa jogap berip başladym diýip zat diýip, ilmiňiz bolsa getiriň şunyň delilini. Köke bilen Allahyň gurlaşanyny Kur'andan, sahih hadislerden delilini getiriň. Mevlütdäki köke bilen Allah Taalanyň gurlaşanyny aýdyň delilini halk eşitsin. Ilmiňiz bar bolsa, nirden çykaryp aýdýaňyz muny? Ki sahih delil getirip bilmeýäňiz, onda näme? Puşman bolup tövbe etmeli, halka da açıklamaly bolýaňyz. Biz size ýalňyş maglumat berdik, Allah adyndan gurladyk diýip, tövbe etdik, alanmaň diýip edil şu bidgatly wideoňyzy çykaryşyňyz ýalakka tövbe edeniňizem şey diýip çykaryp halka ýaýratmaly bolarsyňyz. Gepine dowam edýär, ene mevlüt diýilýän zat şunça sowaply zatdyr, araňyza rowach ediň, okudyp duruň diýär. Bilýän gelip okap dursa, bilmedikler dinläp dursa aramyzda huruj bolar diýär. Huruj diýen bereket bolmasa bize düşünmedik haýsy dille gurlaýar bu ýaşly. O gepiniň soňunda musulman doganlar gurlap hiç il ayet hadis delila getirenok bu diýen zatlaryna. Iň soňuna bir gazaklaň ata sözüni aýdýar. Soňundan bilýäni dinlemeseň, şu zatlary etmeseň tentek bolýan haýwan bolýan diýip şeýle gepini tamamlapdyr. Lak bardyr jemaatlar, gaýrat edin onuň üçin inşallah. Ondan cemaatlar şu mevlüt okamaklyk, mevlüt diýäni Peygamberimize aýtdyk salawat, salamlar aýdyp bir wagt etmek. Şol işler inşallah gurnap dursak, hatta bir adam nipdir gelin toýundan şonu okatsa, Hudaý tebarek we taala şol her bir jaýyň fundamentini guranyna cemaatlar düzü gurulsa, näçe etaj gursaň düzü bolýar. Şol fundament dogry tutulmasa üstündäki jaýym gyşyk bolýar. Bir adamyň çağalarynyň gowy bolmaklygynyň, nesliniň gowy bolmaklygynyň fundamenti toýdur cemaatlar. Toyun düzü tutulsa, o çağa araňdan öýrer. Toyun düzü tutulmasa araňdan gyşyk çağa öýrenýär. Gyşyk diýäni gözi gyşyk, eli gyşyk bolmak gerek geldir. Diýeniň etmez, ara bolsa ol içer, kirýe bolsa ol çeker, erweçili bolsa ol eder, binamaz oldur. Näme üçin toyun erwet bolar? Indi biz şu forum edip, mevlüt okadyp, şular wagtyny nasihat etdirip inşallah toy gurup bilsek,
Allah şol toya, şol geline, şol öğlenecek yigide bereket döküp aralarına sağlık nesil öndürür cemaatlar. Bir adama dile gedenle Türkmeni näme diye Hudaýym çağılanan yamanlyk görme dogonmaya şeylem alkış edenler. Çağılanan yamanlyk görmesizlik bir bak bolýan bolsa, şo baty adamlar üçin öňünden amal etmeli cemaatlar. Şo baty garanjak bolsa toýumuzy gowy tutmaly. Sadakalarymyzy etmeli, sünnet toýlarymyzy etmeli. Hatta cemaatlar şeýle bir huruj alan ýurtlar, owalar bar. Bir adam ýanky aýdymda ekin ekde şonu ekip okadyp başlady ýa. Ekin ekip bolup owa sagaman hazyryny satyp pulny alyp alyp bolsa, bir sadaka diýä Hudaýa şükür ekinimden dinim sagaman ölmän, itmän, bozulman, düzülmän. Diýäde Hudaýa şükür diýip mevlid okudýa. Şular ýazmalar huruj alýan ýurtlarken, şonuň üçin sadakalarymyz mevlid bilen berä. Peygamberimiz ara gelip gitse şondan ol niýde bak bar. Öýüňe Allah beladan saklasa cemalar ondan ol niýde bak bar. Hatta cemalar bizi ýurtlarda adat bolup şu ara zat çykarýar inşallah mümkin bolsa sizem çykaryp goýmaly. Şu arada çıkarılarak kişmiştir, nohuttur, süýjükdir, kökedir, näme goýsaň diýipdir cemaatlar. Hawa. Şonu goýup, şoňa da şo taýda okasaň, Peygamberimiz gelen wagt şolara rahmet, bereket dökülür diýipdir. Bir adam şu süýjüden, kökeden alyp çin ihlas bilen ýese diýipdir, şo taýda goýulandan jany näme bolsa şoňa şifa berer diýipdir cemaatlar. Sebäbi näme üçin? Şu taýda bereket dökülen üçin şoňa. Peygamberimiz geldi bereket döküldi. Ya bir geliniň çağatı olmasa diýipdir. Şondan alyp ise ihlas bilen, niyet bilen, halis arasy ýürek bilen diýipdir. Çağan bolar diýen niyet bilen ise çağaty galyp biler diýipdir. Emma bolar mı kabul bolmaz mı hadise däl. İhlas bilen arasy ýürek göwün bilen ise diýipdir cemaat. Ya bir adam suw goýup okatsa, şo suwny akdip bir damjalap joýalaryna suwlaryna goýup berse diýipdir, ekin ýyldan ütgeşip bolar diýipdir. Yine cemaatlar bir has bizim milletimizde gerekli zat cemaatlar gulaňyda ýokçak zatdyr. Bir adam şu okulýan ýerde pul goýsa diýipdir. Ay 5 10 100 000 manatdyr goýup hökman cemaatlar şu taýy üşürmeler her kim öňüňize goýsa ondan bolar. Şu öňüne pul goýup okatsa diýipdir. Şol pula Hudaýyň rahmeti bereketi siňer Peygamberimiz gelen üçin, ruhu gelen üçin. Şo puluna mäkdip hadinatyň düýüne sefine goýsa diýipdir. Hiç haçan şo pulun istegilmän utormaz diýipdir cemaat. Utorjak ýalakdyr, ýene üstüne geler durur. Hay puluma adally diýip gamgym bolanlar ýene geler durur. Nirden geleni bilmez. Näme üçin? Şol pula Peýgamberiň bereketi siňen üçin Allahdan diler durur. Ey bary Hudaýa, men bereketim siňlen pulu hiç bir kem etmem üstünde diýip ya bir adam şunu kökeden ise diye, şu kökü aydar diye aşkadana düşen son. Ey bari Hudaýa, men ezilecek gel şun aşkadanına şul adamı doğru günahsır geçmesin diye aydar diye. Hudaý Taala, ey kökü, men son şul adamın hemme günahsını geçtim diye son ondan ezilmekçi olur diye. Şunça cemaatlar mevlid dinlerli suvaplı artmaz zattır. İnşallah aranızda ruvac edin. Okadıp durun, okap durun, bilýärler cemaatlar, bilýärler gelip okap dursa, bilmedikler dinläp dursa inşallah aramızda hurucam bolar, okadylaram inşallah. Nämedir? İki zatdan gurulýandyr dünýä, bilýän, bilmeýän. Bilýäne bilenni etse, bilmeýänem bilýäni dinlese o da biler cemaat. Emma adaklar bir adama gargyş edenne diye öýüň ýykylsyn, malyň ýok bolsun diye garamaýar diye cemaatlar. Özüňe bilmegeysen, bilenin hem diyenini etmegeysen deyip dukargış ediyorlar diye cemaat. Özüne zat bilmesen, bilenin hem diyenini etmesen senden ervetmeyiz adam var cemaat. Sen tek hayvan yağlı olup gideceksin. Ama bilsen bilipsin, bilmesen hem bilenin diyenini edip şu aydılan dinlep, kabul edip diyenini etsen cemaatlar, herden bir düzülüp aklı. Ene musulman doganlar şu kişinin, şu aydan zatlarının Kur'an-ı Kerim'den, sahih hadislerden hiç hili delili yok. Bar diýseler getirsinler, çıksınlar, açıklasınlar. Sahabalardan 4 mezhep imamlarımızdan hiç hili sahih delili yok mevlid barada. Şonuň üçin üns berseniz ýöne diýänmiş diýipdir. Ýöne şuňa meňzeş bolup durandyr. Anyk şu ayetde, şu hadisde, şu sahaba diýdi, ähli sünnetin ygtybarly alimlerinden plan kişi şey diýdi diýip delil getirýän däldir. Ýöne diýipdir bolup durandyr. Musulman doganlar näme edende bereket boljagyny aýtmak üçin Kur'an we sünnetden delil gerek. Nirde mevlid okalýan ýere bereket gelýär diýip Kur'an we sünnetden nirde ba? Nirde Kur'an we sünnette şol ýerde goýulan kökeden çagasy bolmaýan zenan ise çagasy bolýar diýip delil ba. Onu hassahanalar yapalın, çagasy bolmaýanlar hassahana gidip durmasınlar. Şu mevliddäki kökeden isini ýatsyn çagasy bolýan bolsa.
Nirde Kur'an we sünnetde şol ýerdäki suwy ekiniňe dökseň, ekin bereketli bolar diýip geçýär. Nirde köke bilen Allah Taala mevlütde köke bilen Allah Taala gurulşany nirde Kur'an we sünnetden sahih delil getirin, getirip bilmeýäňiz. Onda näme etmeli bolýaňyz ýanky diýişim ýalakka şol bidgatyňyzy video çekip ýaýradyşyňyz ýalak. Towa etdik, ýalňyş maglumat berdik diýip halkdan ötünç sorap towaňyzdan açyklap video ýaýratmaly bolýaňyz. Nirde Kur'an we sünnetde delil bar mevlüde pul goýmaly diýip. O pulam hiç kemelmeýämiş diýip. Ol pula Peygamber dile edip durýarmış diýip nirde ba. Günswer musulman doganlar Peygamberimiz hayatda wagty, diri wagty sahabalar gelin puluňyzy üýşüriň, okat bereýin, kemelmez ýalak akidip goýun öýüňizi artyp dursun diýen ýeri ýok. Özü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň bu hillatlar etmändir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin diýmedik etmedik zadyny siz nädip diýip bilýäňiz, siz nädip bunu başarýaňyz. Günswer musulman doganlar şeýdip Peygamber adyndan, Allah Taala'nın adyndan yalan gurlamak, Allah'dan gorkmakmyşul. Şeýdip Peygamber adyndan yalan gurlamak, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem siýlemek bolýarmyşul. Goýa Peygamberimiz gowwar ýasyp mevlüt belleýäňiz, emma Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin diýmedik etmedik zatlaryny mevlüdüň içinde ýaýradýaňyz. Şumy Peygamberimiz gowwardyňyz. We en gorkunç we howply ýeri musulman doganlar, ýa-ni özüňize mene eşitdiňiz, aýdyp geçdik. Mevlüt okulýan ýere Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem ruhy gelýär diýe. Ruh gaýb alemine degişli mesele. Ruh barada we gaýba degişli islenlik bir zat diýjek bolsaň, Kur'an we sünnetden delil bolmaly. Nirde sen ol süýjü kökel mejlisine Peýgamberiň ruhy gelýär, oturşuňa Peýgamber gelýär diýip nirde ayat hadisde ba? Haýsy sahaba bunu diýipdir? Ebu Hanife şey diýipdirmi? İmam Malik şey diýipdirmi? İmam Şafii diýipdirmi? İmam Ahmed diýipdirmi? Gurulasaňyz biz Hanafi diýäňiz. Hanafi bolsaň getir İmam Ebu Hanifeden delil getir şuňa. İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhim okuwçylaryndan İmam Muhammedden, İmam Yusuf'dan delil getir. Asla getirip bilmersiňiz. Mevlüt okulyan yerik Peygamberimizin ruhu gelýär diýen düşünje musulman doganlar insany dinden çykaryp biljek derejede howply onanç. Çünki bunun arkasynda näme ýatyr? Bu onançyň arkasynda mevlüt diýip saçak ýazylýan ýerleri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň doglangyny bellenilýän ýerlere Peygamberimiziň ruhu gelýär diýjek bolsaň, dünýäň durly ýerlerinde bir näçe wagtyň özünde mevlüt gutlananyny bellenenine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň ruhy şol ýerlere barýar diýen netije çykýar. O şol ýerlerde Peygamberimizin ruhy başga zatlardan habardar, eşitip dur diýen netije çykýar. Emma musulman doganlar bu wasyp bir wagtyň özünde hazır we nazır bolmak, bendelerinden habardar bolmak, bendeleriniň edýän işlerine şaýat bolmak diňe Allah Taala'nın sıfatydyr. Sen gelip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ruhu gelýär mevlüt okulyan ýerleri diýsen Allah Taala'nın sıfatyny Peygamberimize ýönködüň bolýar, bu da küfür bolýar. Allah saklasyn. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem salavat barada aýdan hadisinde näme diýär? Bu hadis Nesai'de, Ahmet'te, Darimi'de Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'tan haber berilýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "İnne lillahi melaiketen seyyahina fil ard yuballighuni min ummetis salam." Yer ýüzünde Allah Taala'nın gezip gören perişteler bardır. Ümmetimiň salavat we salamyny maňa ýetirýärler diýär Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ünser musulman doganlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Perişteler maňa ümmetimin salavat we salamyny ýetirýärler diýär. Men eşidýärin diýen ok. Ýa-da men ruhum şol ýerik barýar diýen ok. Perişteler ýetirýärler maňa diýär ümmetimin salavat we salamyny. We şol bidgatlaryň hemmesi näme bahana bilen edil otur musulman doganlar goýa Peygamberimiz gowwar ýas, Peygamberimiz tagzim edýär, Peygamberimiz ijlal edýär diýen pikirler bilen düşünjeler bilen öňe surulyp otur, emma aslynda Peygamberimiziň öwredip giden arasta ýoluny, pak ýoluny, sünnet ýoluny bidgatlar bilen kirledip ýörler bu adamlar. Köke bilen Allah Taala'ny gurlaşdyryp Allah Taala'ny gurlatdy. Peygamberimizi gurlatdy. Peygamberimiziň ruhu gelýär diýip yalan sözledi. Iň soňunda gepini owdunlap, gazaklaryň atasözüni aýdyp, bilmeýänler bilýän dinlemese tentek bolýar, haýwan bolýar diýip şeýdip gepini owdunlap goýberdi. Aslynda musulman doganlar Allah Taala'nın adyndan, o Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň adyndan ýaýradylýan şu hili asly we esasy bolmaýan delilsiz zatlara inansan tentek samsyk bolýan. Çünki musulman doganlar ýalanyň iň ýamany, günäsi iň agyry Allah we Peygamber adyndan ýalan zatlar gurlamakdyr. Ýalanyň iň ýamany özüňe ahun tagsir diýip sakal goýup, selle orap, agzyň dolduryp gurlap, halkyň inamyndan, syýlagyndan, gowy duýgularyndan peýdalanyp, halka Allah we Peygamber adyndan ýalan we ýalňyş maglumat bermekdir. Şulara inanyp ýören musulman doganlarymız bar. Biz diýsek käbirler gatyr ýa-da ahunmy bidgatçy diýdiň, bir zat diýdiň, ol pirdämi, öwliýadämi, bir zatdämi diýip musulman doganlaryna özüňiz eşitip oturýarsyňyz, delilsiz gurulmaklaryny. Şulara baryň da soraň. Şu diýen zatlaryň Kur'an we sünnetden delili barmy? Sahabalar, 4 mezhep imamlarymyz seniň şu diýen geplerini diýipdirlermi? Seniň şu etmeli diýen zatlaryny edipdirlermi? Size Kur'andan delil getirip bilmezler.
sahih hadislerden delil getirip bilmezler, sahabalardan delil getirip bilmezler. Musulman doganlar bir kişi özüne ahun deyip şuna meňzeş delilsiz gurrunlar diýen bolsa, özüne näçe ahun diýsin, weli diýsin, pir diýsin, näme diýse şonu diýsin. Kellesine bir gezekdel iki gat selle sara bersin. Jahilliginiň alamatydyr. Hak ýoldan, ähli sünnetin ýolundan uzakdygynyň alamatydyr. Bunuň diýenine sen mevlüde koyulan pulam hiç tükenmeyen olsa, köpelip duruyan olsa, onda mevlüde kap bananayıp, kökösüyücüyüp, ayağını uzatıp yatıvermeli musulman doganlar. Sahabaların ömrüne kan, sahabaların arasında kurukluğun moluptur, sahabaların arasında açlığın moluptur, garipçiliğin moluptur, pulsuzluğun moluptur. Emma näme üçindir sahabalar pullaryny kökösüyücüsini üýşürip, mevlüde kap pulumuz köpelsin, süýjü kökamiz bereketlensin diýip bu hildatlar etmendirler. Ya olaryň ylmy bu bidgatçy ahunyň kyçy ýokmuka, ya olaryň akly yetmedimika. Hakyny izinle bolan düşünjek adama jogap belli. Bu hili batyl ýörelgeler musulman doganlar bidgatçy mollalaryň käridir. Şulardan biri diýe Türkmen Sahrali Mevlid wagty gelende diýe Rabiul Awwal aýynyň 12-si gelende bir ay öňünden niýe aýlanyp başlaýasy. Mevlid okajak diýip gezýäsy. Bir aýlap öýdönöýe. Düşünýäňiz musulman doganlar biriler üçin bu zatlar kär musulman doganlar. Ansa musulman doganlar men ýalak biri gelip hak aýdýa bolyn, bidgatlaryna bidgat diýä bolyn, janlary ýanyp Wahhabi dik Koreýa, Selefi dik Koreýa, Ewliyanyň kär edýä, Kerametiň kär edýä, mezhebiň kär edýä, hemme zat dik Koreýalar. Ellerinde delillere yok. Ondan geplerini subut edip bilmen, bir ellerine galyan zat Wahhabi dip töhmet etmek galya. Allanman musulman doganlar, sellesine, sakalına, tagsir bolanna, pir ewliya diýilýänne, atlaryna, owadan gurrumlaryna, hekaýalaryna allanman. Şu hil jahil sözde ahunlardan serasap bolun. Musulman kişinin etmeli işleri belli. Musulman kişinin etmeli amallary belli. Musulman adam farzlaryna amal etmeli. Sonra sünnetlere amal etmeli. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin ve sahabalarının öwredip giden İslamyna göre amal etmeli musulmanlar. Ana şol hile amal etsek musulman doganlar Allah Taala'nın razylygyny kazanarys, malymyzda, janymyzda bereketem bolur. Emma bidgatlara amal etmek musulman doganlar hak ýoluň gitmegine, sünnetleriň gitmegine we hak ýoldan musulmanlaryň azmagyna sebäp bolýandyr. Alhamdulillahi rabbil alamin.